in heme bir-birinin herime şahsiyetini bir jawan oglanlar we jamiýede ýaşap be elinde 500 tane türkmen zananyň aksy bar. Nämeden çiri profiline girip hususy aks etmäň şona musulman dogaldy. Hususy zat, hususy bolýan. Meselem bir oglanma öz zananasy bilen derýa gidipdir. Men bu zatlardan musulman tejribem ýok. Gelen netije giri ittilaatlar iki bizim üsümüze gelýär, şonu size ýeşitdirmek. Muwassak menbeler bilen derýa gidipdir öz zananasy bilen. Bireme azatrak gezipdir, Hudaý Taala awrat goýmansaň. Sonra şon profil etýär, jahany bolýar musulman. Men habarym ýok. Özümden mesal olaýyn, men habarym ýok. Emma men zananam öz aksyny Telegramyna goýsa, kan jawan oglanlaryň zahirasynda puşalaryna zahira bolýar musulman. Nämeden alamatçy? Su istifada ýaşaňa meňdeş kan gurrunlar bolupdy.